Akmurat, aslında sen artist mi? Hawa artist. Akmurat, sen halipan kim? Ay halipa kenner dost. Ne? Tunota başlayamadı da var. Çağrı, hommad, çağrı çukurulen atacan çağrı. Başta çağıran adamlar meni. Seninle bir daha çık bar. Ulan Uvanç Nazarf'ın üstü bilen Elvan var, Uvanç Elvan. Şoň üstü bilen meni Tunota çağırýarlar meni. Okudýarlar da muallimler da. Soň Bäşim Gurbanov. Wagt hali. Teatra işe baramızda hiç kötünmedik de. Hemme zat öwreden eken. Şu wagt bilen zak işläp ýörkä. Meni öwredip durdy. Anam Gurjok teatrda işledim de. Gurjok halipalarym mada. Her ýerde anam. Döwlet Halmamedov batur o Gurjok teatrdan halipalyk etdi. Annem ele bar. Urmatgan oğlum var. Ulanım elimde okudum men. Şu sen Wineland'da Akmurat. Soňunda bir logotipi bar. Akmurat dip. Şonu nädip oýlap tapdyň? Nerden kelläňe geldi? Ay kellulla da. Oň şeň bir ýokary huzaý oturmalylar. Oğlanlar bilen otyr öz ýanymdan pikirme geldi de. Akmurat her oýunyň rolün soňunda bir jemjemler ýa-da ön gyýska rolikler edilen soň arasyna perahot bolsun diýip edişdirdim. Soň haly o kabul etdiler. Akmurat. Bekidäde sen doganyňmy? Hawa. Onna sen bekiň jigit bolýanda. O ejemen bir kakymyz bir daha. Şu TikTok keselli adam rolüň sen hit boldy. Şol nerden kelläňe geldi? Ay baň aşağı geçip ýatjaň öýde gelýär-de ideýaň. Ýok. Ay bir ýerden gördük bir zat. Ýöne o gyýylar oýnaýardy. Comedy Club'da. Statusdan gurrun edýärler. Ay men eýle bele o Adnaklasnikda da status ýazylýar. Şondan gurrun edýärler. Menem şondan allymdanym TikTok'dan gurulýan etdim bunu. Meni soň görüp otursam Yevgeni Petrosyan mahalip. Şol oýny bar eken şolar ýala. Tele şizofreniýa dip. Ma kritikawat eden adamlar ba özme derler bir ýerlerde ay beýdip düzülmeýe humor ya satira ýanky degişme düzülmeýe diýenler bar. Ýöne ana seýredip oturdum şonu Yevgeni Petrosyanam tele şizofreniýa edip durýan diýmek bolýan eken dip ödüm. On köşeşdim mar ony. Olam senden oğurlandırlar ýöne. Ay oğur kenne bu. Akmurat, häzir men sana biren sözlerden sorag berjek. Haýsyny halasaň, şonu saýla. Drama ya komediýa? Komediýa. Hollywood mu ya Bollywood? Neme? Mosfilm. Mosfilm? Näme üçin? Ay or seriallaryny kän görýänler. Peterskiler var, kriminalny entebenkiler. Yedigen studiýa mı ya Ak Kepleri? Akmurat diýen. Yedigen. Yedigen mi? Ýa-ni. Murat Molla mı ya Ýaşy Goşunow? Ýaşy Goşunow. Näme üçin? Olaýrak görýänler öýdi. İkdem o tu. Her kilodan aýrýarym dostlar. Ali işläýdi bolay. Conor mu ya Habib? Habib. Messi mi ya Ronaldo? Ronaldo. Su etme.